Pygamber aleyhissalatu vesselam jeň bardy Uhuda bardy. Bakiýe geldi, salam berdi. Esselamu aleýkum. Bima sabartum fe ni'me uqad-dar diýdi. Bakiýe geldi, salam berdi. Pygamber aleyhissalatu vesselam Esselamu aleýkum dara kawmin mu'minin. Entum selefna we nahnu lahikuna bikum inşaallah diýdi. Ýüzünden Pygamber aleyhissalatu vesselam Bakyryň içinde Uhuddaky ýatan şehitler bar. Bakyrda ýatan on müňläni sahabalar, hemmesi pygamber üçin jan feda edenler. Ruhi li ruhike fida we nefsi li nefsike fida. Nehri dune nehrike ya Resulallah diýen sahabalar ýatyr. Behterin sahabalar, behterin şehitler, dereje-i a'lany kesp eden ynsanlar şo taýda ýatyr. We behterin Ynsanlar bar, eýni kepelek ýanak şemmi wujudy pygambaryň töweregini saklap duran adamlar bar. Pygamber bir muhim jumlany aýtdy, Eý jawanlar! Pygamber aleyhissalatu vesselam şu fermaýyş etdi, Kaş wedidtu en kad ra'eýna ihwanana. Wah, gowy görýän şu gardaşlarymam bir görsedim diýýär. Pygamber sahabalaryny gördi. Şehit aýyp balaterin magam alyp duruberdi. Eý käşif gardaşlygym görsedim diýdi. Sahabalar aýtdy, Kalu ýa Resulallah, ewelesna bi ihwanika, biz seň gardaşyň näme diýdi. Ýok, Pygamber Aleyhisselam, entum ashabi, sen meniň sahabalarym diýdi. We ihwanina allazina lem ye'tun ba'du. Häzir olar gelenok, soňra geljek. Olar Din heýwirasy solup, fitne dumly-duşdan derýaň möwji urşy ýanak urup, ümmeti awara edip duran döwranynda meniň dinim diýip ýapyşan adam, ol-a meň gardaşym diýdi. Eý jawanlar, eý jemagat, sen men pygamberiň gardaşy. Pygambere iftihar etmeli. Pygamber Ekrem sallallahu aleýhi we sellemden soradylar. Olaň ejri näme bolar? Pygamber aleyhissalatu vesselam aýtdy, Olar siziň 50 adam şehidiň şolara jezasyny berjek Hudaý Tagala diýdi. Siz pygamberiň behterin sahabalary ýatyr. Behterin insanlar ýanynda dine nusrat eden adamlar bar. Şunuň 50-siniň sogaby bar diýen adamy siz eziz jemagatlar. Din fitnä gezek galanda şundan hijret etmek, şu fitnelerden gözüňi ýumup, Dine ýapyşmak ke hijretun ileýýe pygamber goýanki şo wagtda adamlar Mekgäni goýup däni pygamberiň ýüzüne düşeli diýip butperestini goýup däni pygamberiň ýüzüne düşüp däni gaýdan wel gaýdan adamlar ýanak hijret eden muhajirler ýanak diýdi. Sen imruz buzurgtrin muhajir we buzurgtrin kömekçi sen din üçin eziz jemagatlar musulman gardaşlar eziz jawanlar. Hezreti Resulyň sallallahu aleýhi we sellemiň şeriaty dini behterin zat. Dogry biz jawan käne birden gonah edäýýek. Günahy da murtekip bolaýýak. Dedi Hudaý Taala onuň bilen bizi taşlap goýberme, terd etme. Eý jawan sen günah iş etdiň, aram içdiň, zina murtekip bolduň, meşiýet etdiň. Men gapyma gelme diýme. Hudaý eýsi gapysy açyk hemişe. Bir azajyk zat bilen beýik derejäni berýär. Siz özüňiz hemmäňiz eşidendirsiňiz, Beşri Hafi diýen adam bar. Geçipdir. Öwliýallalardan Beşr diý, Hafi diýdik, aýak ýalaňaç. 40 ýollam haj edipdir, 40-syny aýak ýalaňaç edipdir şu adam. Bir jowan oglan, heý, 20 ýaş ennaza, Mes, arak bolsa bi içmedi. Zina bolsa bi. Bihterin heleýle munuň elinde. Bihterin zindegisi bar. Şerbeti bar. Şerbetiniň üsti bilen elinden gelen işleri aýamaý. Näme öňünden gelip etmeli ol. Her bir mejlisiň arak içeniniň başlygy, her bir mejlisiň reksi paýkubynyň başygy. Hemme keşafet munuň elinden gelýär. Bir gün barýardy diýýär. Bir lejenzar, bir aşgal dökülen bir palçyň arasyndan bir kagaz getirmiş. Egrip aldy görse bir Kuranyň tikesmiş. Wah wah kim etdika diýip muny süpürip, bejerip, arassalap, atyr urup, zafaran urup, muny äkidip gowja ýerde goýdy diýýär. Bardy bir mejlise bardy. Bir mejlise bardy, bir ulakan bir toý, raks. Arak, gumar özüniň içinde edilip otyr. Tamam hanende zenanalar, zena barçyň içinde meşgul boldy. Hudaý Tagala Heseni Besri, Sewatyň öwlüýasy ulakan o-da, şoňa dişine girdi, Eý, Hesen diýdi, git diýdi, sen Beşriň elinden tut diýdi. Ýa Rab, şu Bişir diýeniň häki arak içip beren, zyna edip beren, häki şol mejalisi paýkubynyň başy bolan Beşirmi diýdi. Hawa diýdi, şo Beşir diýdi. Ýa Rab, hemme adamyň ýergenen adamy, Bu adam küllen Besra we Yrakda hemmesi tanalýan ynsan. Men şoň yzyna hawa bar sen. Turýa barýa gidýä ýakyn mejlise. Gygyrýa eý Beşir diýe. Bärik gel diýe. Beşir Heseni Besrini görüp bir jüre bir bedeninden bir sowuk suw guýlan ýalak bolup, kellesinden bir zat aýlanyp geldi daşary çykdy. Näme diýýäň eý Hesen diýdi. Eý Beşir diýdi. Indi seniň Hudaýdan gorkmaly wagtyň, Hudaýa gaýtmaly wagtyň bolmadymy? Elem ýe'ni lillezine amenu en tahşa kulubuhum li zikrillah. Indi seniň Hudaýyň Kurany seň ýüregiňe erzişli titretmeli wagty bolmadymy seniň? Sen gaýt yzyňa diýdi. Hudaý saňa salam aýdýar diýdi. Allahu Rabbul Alemin diýdi. Saňa salam aýt diýdi. Seň eliňden tut diýip aýt diýdi. Şo taýda Bişir özünden gitdi. Eý, Hasan! Hudaý meni dişli arakhor, meni gumarbaz, meni zinakara maňa salam aýdýar. Waý diýip öz kellesine urdy, gaýry özünden gitdi diýip. Turdy. Eý, Bişir gel bäri diýip, elinden tutdy aldy gaýtdy. Sen näme etdiň sen diýip. Hudaý Tagala saňa salam aýdy diýip. Men eder işim ýok. Men bir ýere gaçyp basan çiçi Allanyň zikri, Allanyň Kurany diýip, şu aýaga şa depelenýe, şu lejen-zara düşüp dur üçin galdyrdym, arassalap goýdum, şondan başga eden ýok zam ýok diýip. Hudaý özüniň bir bende içi fasyk terin bendesini gelýe, Hudaýyň bir zikrine bir ähmiýet goýmak sebäpli Hudaý Tagala muny näçe diýe, ulakan derejä ýetirýär. Men ebet mundan beýläk köwüş geýmen diýip, pygamber aýtdy. We ju'ilet liyel arda mesjiden tahuran. Hudaý Tagala şu ýeri maňa hem mesjid aýlandyrdy, hem paklyk aýlandyrdy. Suw ýok ýerinde şundan teýemme edaýmaly. Bir nejasat degse gum bilen sürkäp ýuwaýmaly. Şeýle bir aýlandyrdy men muny deheläp bilmen diýip köwşün geýmän gezdi. 40 ýollam Hudaýyň öýüne haj etdi 40 ýyllap. Aýagyna köwüş geýmedi. Bişri Hafi lagabyny aldy. Bir Hudaýyň zikrini eden ýemekde, eziz jemagatlar, jawanlar, şu sebäpli wellezine jahadu fina, gel bir ýola düşsün. Hudaý birje erziş berip, şu aýryny erziş bermek sebäpli Hudaýyň beýik öwlüýasy boldy. Emruz Beşri Hafi diýip dünýä tutulanynda näce dünýä titreýär munuň üçin eziz jemagatlar.